Onunjy dekabrda geçiriljek Milli halas ediş komitetiniň gurujy mejlisiniň janly ýaýynynda biz bilen boluň. Watan üçin, erkinlik we adalat üçin, milli mertebämiz üçin, geljegimiz üçin, milli direnişiň ruhy üçin biziň bilen boluň, taryha şaýat boluň! Haçana çenli Türkmenistandaky eden-etdilige sesimizi çykarman oturmaly? Haçana çenli ýat ýurtlarda watan zaryny çekmeli? Haçana çenli çagalarymyz bizsiz ulalmaly? Haçana çenli ene-atalarymyz bizsiz jaýlanmaly? Haçana çenli beýdip gorkup ýaşamaly? Dünýäniň ýüzüne bir syn ediň. Halklar öz erkinlikleri üçin köçä çykyp göreşýändirler. Şol halklardan biziňem hiç kem ýerimiz ýokdur. Biziň ene-atalarymyz gylyç gemren milletdendir. Geliň, Milli halas ediş komitetiniň daşyna jemleniň. Watan üçin aýgytly ädimiň wagty geldi. Edermen türkmen öz nesliniň geljegi üçin aýaga gal. Öz taryhyňy özüň ýaz.